Yurdumuzda her bir insanın kalbine nurani geleceğin aydın ertelerine yaşadan yaşa umid arzuları bağış edip, täze 2024-nji ýylyň bayram ediljek günleri barha golayla gelýär. Şoň üçin hem el günümizde her bir maşgala ojagy, şu günler täze ýyly nazy nymatlar bilen doldurulan toý saçagynyň başyna ýokary ruh welentlikde agzybirlik bilen toýlamaň süýçi umid arzulary bilen ýaşaýar. Adam hakdaky aladany ähli zatdan ileri tutýan hormatly prezidentimiz täze ýyl bayramyny döwrüp mazmunly hem täsirli geçirmek, bu münasibetli ýurdumyzyň bazarlaryna harit bolşulygyny döretmek barada beren tapşyryklary Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady argatnaşyklary ministrliginiň Ahal welaýatynyň alçylar jemgyýetiniň şäherdir etraplaryna ýerleşýän bazarlaryna, şeýle-de sowda merkezlerine de üstünlikli durmuşa geçirilýär. Täze ýyl bayramynyň ýakynlaşmagy bilen bazarlaryň we sowda merkezleriniň gelim gidimi gün saýyn köpeýýär. Bu ýerlerde satyga çykarylan täze ýyl arçalarynyň, olaryň bezek jäjekleriniň hemde täze ýyl sowgatlyklarynyň köp görnüşleri täze ýyla anam döredip, şadlyk paýlap gelýän täze ýylyň hökmürawanlygyny elem ýüzüne buýşlaýar. Bagtly insanlaryň ýaşaýan bakym mekanyny öwrülen watanymyzda ýerleşmemiziň bayramçylyk saçaklary üçin niýetlenen, ýurdumyzyň bereketli topragyna daýhan ihlasyndan öndürilen gök bagçy önümleriniň hatar edip düzülip goýulmagy, şeýle-de ol önümliň senaga taýdan gaýtadan işinen dürli görnüşleriniň kakadylany dürli miweleň et we et önümleriniň çörek önümleriniň köplügi belärliklidir. Şeýle-de ýurdumyzyň azyk bolşulygyny özleriniň salanyny goşantlaryny goşýan işe ortaýlykçylymyzyň öndürýän dünýä bazaryna bäsişki ukyplay, süýji köke önümleriniň gözüň dokunurýan dürli görnüşleriniň elýeter bahalardan bolup durmagy alçylyň bu haritlary bolan islegine hasam artyrýar. Watanymyzda ruh aşyklara beýik ösüşlere beslep, taryhyň sahypasyna altyn harplar bilen ýazyljak arkada Serdal Bagtyar ýaşar ýylynyň tamamlanýan barýan şu günlerini welaýatyň çägindäki bazarlarda we sowda merkezlerine köp adamly sowdany synlanyňda ýurdumyzda adam hakdaky aladanyň ähli zatdan ileride tutulýanyna buýsunçyň artýar. Munyň üçin welaýatyň Bagtyar hem zähmetkeş halky türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan edip täze ýyl bayram bilen gutlaýarlar.